Yazidi dini azlığının 200 çemesi agzasy İslam Döwleti söwüşüji toporunyň zamanlygyndan boşadylan soň 8 aprelde Kirkuk şäherine bardy. Olaryň aglaby köpüsi ýananlar, garrylar we maýyplar resmiler yerli Arap taýpalarynyň wekilleriniň 2014-nji ýylyň awgust aýynda Sinjar şäherinde we onuň töwereginde İslam Döwletiniň söwüşçileri tarapyndan ogurlanan käbir Yazidileri boşatmak barada gepleşik alyp barandygyny aýdýarlar. Orsiýatyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Gazanda adamlar 27 fevralda atylyp öldürilen Orsiýatly opozisiýon lider Boris Nemtsowy ýatlap onuň hatyrasyna matam tutdular. Prawaslaw hristiýan däwine görä Nemtsowyň tarapdarlary merhumyň 40-ny bellediler. Gatnaşyjylar Orsiýatyň häkimetlerine niýetlenen ýalançylygy besediň diýen şygary tutup durdular. Nemtsowyň öldürilmegi bilen baglylykda Demirgazyk Kafkazdan 5 adam tutsak edildi. Emma aýyplanýan esasy adam bu işe öz gatnaşygyny ret etdi. Moldowanyň paýtagty Kišiňowda ýaşlar 2009-njy ýylda polisiýanyň kommunistlere garşy protestlary basyp ýatyrmagynyň netijesinde wepat bolanlary ýatladylar. 7 aprelde geçirilen çärede şeýle-de polisiýa tarapyndan öldürilenleriň we polisiýanyň üstü açylmadyk zorluklarynyň pedalarynyň hatyrasyna matam tutuldy. 2009-njy ýylyň köpçülikliň protestlary Moldowanyň parlament saýlawlaryna jogap hökmünde geçirilipdi. Demonstrantlar saýlawlary galyp diýip adlandyrdy. Owganistanyň paýtagty Kabulda ýurdun adam hukuklaryny goraýjy goramalary Amnesty International halkara amnestiýa goramasy bilen ýurtdaky ýagdaýy ara alyp maslahat etdiler. Owganistanyň baş ýerine ýetiriji ýol başçysy Abdullah Abdullah'nyň ýol başçylygynda geçirilen duşukda soňky 13 ýylyň dowamında bolan özgörüşlikleriň kenidem gowşakdy gaýdylyp, olary güýçlendirmek üçin çynlaky çärelerin gerektigi bellendi. Mundan bir günüň Amnesty International goramasy öz hatabatynda Owgan hökümetiniň aýallary we adam hukuklaryny goraýjylary zorlukly wakalaryň güýçlenmeginden goramakda şowsuzlyga uçuranlygyny aýtdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.